Salam, hormatly tomaşaçylarymyz. Ata Watan TV-de saýlanan habarlar. Özegin Üniversitedi Emeli intellekt hemde maglumat injenerçiligi uğurlary boýunça bakalavr maksatnamalaryny açdy. Dowlatjan Ýaşymradowyň nowatdaky ýeňişi. Azerbaýjan Türkiýe Türkmenistan işbirleri forumy geçirilýär. Azerbaýjan Türkmenistana ýük awtologlar iýberer. Özegin Üniversitedi Emeli intellekt hemde maglumat injenerçiligi uğurlary boýunça bakalavr maksatnamalaryny açdy. Türkiýanyň iň awraly ýokary okuw mekdepleriniň biri bolan we Türkmenistanyň bilim ministrligi tarapyndan diplom ikrar edilýän Özegin Üniversiteti häzirki döwrüň iň talap edilýän uğurlarynyň biri bolan emeli intellekt uğuru boýunça hunermen taýýarlamaga girişýär. Özegin Üniversiteti emeli intellekt hemde maglumat injenerçiligi uğurlary boýunça bakalavr maksatnamalaryny açyp, şol uğurlarda bilim aljak ýaşlara garaşýar. Türkiýanyň awraly ýokary okuw mekdeplerinden bolan Özegin Üniversiteti döwrüň talaplaryna jogap berip, injenerçilik fakultetine teze uğurlar girdi. Emeli intellekt uğuru häzirki döwürde iň köp gyzyklanylýan uğurlaryň birine urilýar. Bu uğurda iş alyp barýan ýurtlaryň hemde kompaniýalaryň sany artdy. Taliplere dünýä standartlaryny bilim almak üçin ähli mümkinçilikleri özüne jemleýän Özegin Üniversiteti bilen Ata Watan Danışmanlyk Ltd kompaniýasynyň arasyna kol çekilen ygtyýarly wekil şertnamasyna laýyklykda Özegin Üniversiteti ýokary derejede bilim almak isleýän ýaş türkmen oglan gyzlaryna garaşýar. Üniversitet bilen tanışmak üçin www.özegin.edu.tr saýtyna girip bilersiňiz. Mahabat daşar ýurtda bilim almak üçin resmi namalaryň terjimesine Makul hyzmat terjime merkezine ýüz tutup bilersiňiz. Telefon belgileri 993 63 78 96 73 993 12 96 48 55 Elektron poçta salgasy makulhyzmat@gmail.com Web sahypasy makulhyzmat.com Poçta salgasy Aşgabat şäheri Ankara köçesi Aytakow ýubileýin A blok Makul hyzmat ofis 401 Ata Watan danışmanlyk hem maslahatçyňyz hemde terjimeçiňiz bolar. Türkiýede bilim almak isleýän Türkmenistany taliplere maslahat hyzmatlaryny berýän Türkiýanyň Istanbul şäherine ýerleşýän Ata Watan danışmanlyk ýaýynjylyk terjime turizm we bilişim Ltd şeriketi taliplere diňe we maslahat bermek hyzmaty bilen çäklenmän eýsem terjime hyzmatyny hem hödürleýär. Ata Watan danışmanlyk we terjime merkezi Aksaray mahallesi Kojubey sokak Erler apartman Nomer 34, Daire 7, Kat 4, Fatih, İstanbul. Email adres atawatantranslation@gmail.com WhatsApp Atawatan +90 532 401 71 52 ýa-da +90 530 251 36 73 Dowlatjan Ýaşymradowyň nowatdaky ýeňişi. Şu gün 17 awgustda Sähär bilen Söwüş synagotynyň garşyk görnüşi boýunça çykyş edýän Türkmen Türgeni Dowlatjan Ýaşymradow Professional Fighters League 8 ýarşynyň regulýar mewsüminiň ýarym finalyna aýagtlaýjy tutuluşyny geçirdi. Hollywoodda guralan ýarym agyr-agyram derejesindäki tutuluşykda iýleşimiz Awstriýaly Türgeni ýeňişe sezebar etdi. 3 raund dowam eden tutuluşykda eminleriň bir agızdan gelen netijesi esasyna dowlatçanyň ýeňiş gazananlygy belli boldy. Munyň söwüş synagotlarynyň garşyk görnüşiniň Türkmenistan Dowlatjan Ýaşymradowyň 24-nji ýeňiş hökümine belligi alnanlygyny bellemendir. Şeýlelikde Dowlatjan Ýaşymradow ýarşyň finalyna çykyş etmäge hukuk gazandy. Türkmen pehlwany PFL Grand Prix'iniň finalyna impon kazangan garşysyna çykar. Tutuluşygyň anyk senesi soň bellener. Azerbaýjan Türkiýe Türkmenistan işbirleri forumy geçirilýär. Şu ýylyň 10 sentýabrynda Türkiýe Respublikasynyň Istanbul şäherine Azerbaýjan Türkiýe Türkmenistan işbirleri forumy geçirilýär. Bu barada Türkiýe Respublikasynyň daşary ykdysady gatnaşyklar edarasy habar berýär. Bu işbir forumynyň guramaçylary hökümde Türkiýe Respublikasynyň Sowda ministrliginiň himayet bermegine daşary ykdysady gatnaşyklar edarasy çykyş edýär. Berilen maglumata görä işbirleri forumuna Türkiýanyň Sowda ministri Ömer Bolatyň, Azerbaýjanyň ykdysadyýet ministri Mikhail Japarowyň hemde Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň başlygynyň ornasary Batyr Attaýewiň gatnaşmagyna garaşylýar. Foruma 3 ýurdun hususy pudawynyň wekilleri gatnaşyp, 3 taraplaýyn hem de 2 taraplaýyn hyzmatdaşlyk gatnaşyklary barada netijeli pikir alşmalar geçirilýär. Azerbaýjan Türkmenistana ýük awtologlary iýberer. Azerbaýjanda öndürilen Iwosa kysymly ýük awtologlary Russiýa, Gruziýa, Irana we Türkmenistana eksport ediler. Reportyň habar bermegine görä Aztex Import ÇJJ'nin esaslandırıcısı Sumgayit Hime Senat Parkı'nın vekili Samir İbadullayev bu barada bellek geçýär.
Samir Ubeydullayewiň aýtmagyna görä, ýylyň dowamynda 101lik ýeňil, orta we uly tonnaly ýük awtologlarynyň öndürjülük kärhanasyny gurulşy işleri tamamlanýar. Öňümüzdäki aýlarda kärhanada enjamlary oturtmak işleri başlanar. 90 adam hemişelik işlenip çünetjek kärhananyň maýy goýun bahasy 19,2 million manat. Bu mukdaryň 6 million manaty eýýäm sarp edildi. Ine mehriban müştoklar, Ata Watan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimiziň şu günkü sanyny size ýetirmek isleýän habarlarymyz şulardan ibaret. Gepleşigimiziň indiki sanyny görüşýänçek hoş sag boluň.